Maksat näme musulman doganym? Şu dünýede musulman adam azat ýaşap başarmaýar. Öz halan jüresi ýaşap başarmaýar. Öz halan suratynda zindigi edip başarmaýar. Şonuň üçin Pygamber Huda aleyhisselam aýdypdyr, "Dünýä sijnul mu'min we jen we jennetul kafir." O kema kala aleyhissalatu vesselam. Şu dünýä imanly adamyň zyndany diýipdir. Bir adam mu'min bolup ýaşajak bolsa, şundan Allah'ın razy etmeklik maksat, o dünýä iman, o dünýä maksat bolsa, şu dünýede paýbent bolup ýaşamaly bolýar. Halal jan ýaşap bolmaýar. Biz bir hisarymyz bar, daş töweregimizde La ilaha illallah Muhammed Resulullah. O zaman biz eger şu hisaryň içinde gezsek, insaniyetde biz azat bolýar. Biz insaniýetiň içinde şu hesar la ilahe illallah Muhammed Resulullah içinde biz azat biz. Ne yaparım azat? İyme, içme, yatma, turma, giyme, toýumyz, ýasymyz, hemme zadymyzy çarçuwyny belli etipdir. Emma yok bir adam çarçuwy la ilahe illallah Muhammed Resulullah'dan çyksa, zahiren azat şu. Halan jüreti iýe, halan jüreti geýe, halan jüreti toý tutýa, halan jüreti jelete tutýa. Ýöne hakykatynda nefsine, şeýtana esir adam. Onuň üçin ulakan döwlet maňa saňa Allah tebarek we taala kelime la ilaha illallahu Muhammed Resulullah berdi. Dünýede musulman doganlym halan jüren ýaşap bolmaýar. Şu nizam hesside fakat bir zat bar, halan işini etýär. Eger biz halan işini etjek bolsak, biz aňyrbaş zalym bolýar. Emma bir zat bar şu dünýede älem nizam hesside halan işini etýär, emma hiç kime zulm etmeýär. Yani. O kim? Zat Allah tebareke ve taala. Halan işini Hudaý Teala şu dünýede etipdir. Ýöne hurmaň içinde bir akja-akja nahyla bolýandyr. Fetil diýilýär Kuranyň terjimesinde. Ve la yuzlemune fetile. Şon ýaljakda şu akja-akja nahylar ýalakda bendelere zulm edilmer diýipdir. Halan işini etýär Allah Taala, emma şon ýaljakda bendelere zulm etjek däl ýöne. Hurma bar ýeriň ýüzünde nägadar ha hurma bag bar. Ara Medine Münevverede arada bir däne bag kökedile şeýle öz aňyrsy bärsi ýok. 200 hektar fakat hurma ekildi. Aňyrsy bärsi ýok. Şu hurmalaryň hemmesinde her bagda näçe müň däne hurma bar. We şu her näçe müň däne hurmaň da şänigi bar. Allah tebarek we taalaň ylmy şu gadar kamyl ki şu Kur'anynda we la yuzlamuna nakira diýipdir. Siz nakir ýazjakdy, size zulm edilmez diýipdir. Nakir diýeni şu hurmaň şäniginiň arkasyny şeýle gaşysaň, şu tada bir däne tawuň çünti ýaljak bir jaýjagaz bar. Şoňa nakir diýilýär. Şon ýaljakda bendelere zulm edilmer diýipdir. Allah Teala älem jahanda halan işini etýär. Emma hiç bir kime zulm etmeýär. Yunezzilallahu min fadlihi ala men yeşe. Allah öz fadlyndan kime berjek bolsa berýär. Emma birine fadl edip başga birine zulm etmeýär. Yahtassu bi rahmetihi men yeşe. Öz rahmatyna salyp kimi has etjek bolsa etýär insandan nübüwwetde we belki ynsanyýetde, emma derzemninki has etýär, hiç kime zulm etmeýär. Wallahu yehdi men yeşa. Allah halan adam hidaýet etýär. Ondan şu taýdan bir iş etmeli, Allah Taalanyň halany boljak bolmaly. Wallahu yerzuku men yeşa. Allah Taala halan adamlara rızk berýär. Şu taýdan rızky fakat Allah Taala'dan dilemeli. Wallahu yu'ti mulkahu men yeşa. Allah Taala patyşalygyny älem jahanda Kime berjek bolsa berýär. Wa allemehu mimma ýeşa. Allah Taala her kime näme öwretjek bolsa öwretýär. Şo taýdan ylmy, bilimi kimden dilemeli? Diňe Allah Taaladan dilemeli. Wallahu yudaifu limen ýeşa. Allah Taala öz bendelerine kime artykmaz etjek bolsa artykmaz etýär. Şo taýdan artykmaçlygy mal taýdan, magam taýdan, at-abraý taýdan, ilim taýdan, bilim taýdan, fähim taýdan kimden dilemeli? El-azze wel-keýs bi kadrillah, ökdelik hem Allah Taalanyň kaza we kadarynda, pesmeni hem Allahdan dilemeli. Yu'til hikmete men ýeşâ diýýär Allah Taala. Hikmet, düşüm, fähim, din kime berjek bolsa berýär, pes şony kimden dilemeli? Diňe Allah Taaladan dilemeli. Feyudillullahu men ýeşâ. Allah her kimi islese gümrah etýär. Her kim islese Allah Taala gomrah etýär. Şo taýdan habardar bolmaly, Allah Taalanyň gözünden şamylly. Feýagfiru limen ýeşe. Halan adam magfyrat etýär. Şo taýdan magfyraty fakat Allah Taalanyň özünden dilemeli. We yuaddibu men ýeşe. Allah her kimi islese. Azap berip oň günüň şoňa daryň direňini oklaýar. Şo taýdan kimden gorkmaly? Fakat Allahdan gorkmaly. Allah isländen soňra bizi Allahdan gaýry hefazat edip biljek ýok. Huwellezî yusawwirukum fil arhami keýfe ýeşâ. Allah şol zaty ki size eneliginiň göwresiniň içinde fil arhami rahimlerde surat berýär. Keýfe ýeşâ. Halan jüreti. Halan jüresi bizi enemiziň göwresinde o-da hemmejigimiz her gaýsyny bir reňk, bir form, hiç biriniň birine meňzeş däl. Näçe milliard ynsan bar, hiç gaýsy bir-birine dogry-dogrusynda meňzeş däl. Ýusawwirukum fil arham, Allah şol zat size surat berýär, rähimlerde, keýfe ýeşä. Halan jüresi. Ýehebu limen ýeşäu inäse, her kime islese gyz berýär. We ýehebu limen ýeşäu zukur, her kime islese ogul berýär. Ew ýuzewwijuhum zukrana we inäse, islänine hem ogul hem gyz berýär. We ýej'alu men ýeşäu akima, her kim islese erkekden zenandan naza etýär. Tagsyr kimde? Ne zenanada, ne erkek adamda. Kimde? We ýej'alu men ýeşä. Allah her kim islese naza etýär. Kimiň işi? Allah Taalanyň işi. O näme diýip? Çünki Allah tebarek we taala her kime bir form synlaýar. Ýahluku ma ýeşe. Allah Taala halan jüre halk etýär. Şekilini de halan jüre halk etýär, başlamaklykda da halan jüre halk etýär. Adam ata Aleyhissalatu vesselamy enesiz, atasyz halk edipdir. Enemiz Havvany Adam ataň gapdalyndan halk edipdir. Bizi eneden, atadan halk edipdir. İsa aleyhissalamy atasyz halk edipdir. Ýahluku ma ýeşe. Halan jüresi halk etdi. Başlak başlanda ýahluku ma ýeşe. Halan jüresi halk etdi. Otam şo taýdan hylgaty kimden bilmeli? Fakat Allah Taala insana surat berýär. Başga surat berip biljek ýok. Wallahu yuayyidu bi nasrihi men ýeşe. Allah her kimi täýid etýär. Öz halan adamsyn diýýär. Şo taýdan näme etmeli? Allanyň halany boljak bolmaly. Täçjediň dogasynda gelýär, Entel mukaddim we entel muahhir. Ýa-da öňe sürjek desen, yza sürjek desensiň diýýär. Hiç kimden mütässir bolma. Haka dur, haka taby bol, haka aýt, getirjek Allah Taaladyr. Yza sürjek de Allah Taaladyr. Üýşürjek de Allah Taaladyr, çaşyrjak da Allah Taaladyr. Allahdan gaýry wallahu yuayyidu bi nasrihi men yeşe. Öz mededi bilen, nusreti bilen Her kimi nusrat etjek bolsa şony etýär. Innallaha yerzuku men yeşa. Allah halan jüret halk et. We halan adamlara rızk berýär. Kedalike yef'alallahu ma yeşa. Şu form Allah Taala alem jahanda musulman dogan halan işini etdi. Innel arda lillah diýär Allah Taala. Ýer meňki diýip ýersiň, käwagtda biz ýer aldyk diýip hoş bolýar. Ýer aldym, palança ýer aldym, 300 hektar ýer aldym, 400 hektar ýer. 100 hektar ýer aldym, 50 hektar, 300 300 metr ýer aldym, hoş. O hoş bolmaly zat. Ýöne Allah Taala näme diýýär? Innel arda lillah. Ýer Allah Taalanyňky. Yurisuha men ýeşe. Awal ötelinden geçelinden kim içdik? Bu gün maňa saňa beripdir. Biz ýer aldyk diýip hoş bolýar. Hoş bolanyň aýby ýok. Ýöne şunda ýatdan çykarmaly däl. Hakykatyny gözlände musulman dogan ýer biziňki däl. Belki biz ýeriňki. Biz şu zat hoşsa, şu ýere biz girjek musulman dogan. Minha halaknakum we fiha nu'idukum we minha nukhrijukum taratan ukhra. Awal biz Allah'y ýerden ýaratypdyr. Ýamaşadan şuňa biz öwrüp girjek setderset we ýamaşadan Hudaý tebarek we taala bizi şundan näme çykarjak? Onda şu taýdan näme? Şu ýagyn ýeriň ýüzünde ýaşap ýaň. Innal arda lillah bişek ýer Allah'nyňky. Fakat Allah'nyňky diýip aýtdy. Yurisuha men ýeşa. Halan adamlar şuny waris etýär. Sen şu wagt şu türkmen sähramyzda mundan owal arada men birden taryh şu Gürgeniň taryhy suratyndan bir däne tagzym çykarypdyrlar. Şony okyp durkam bir sefresinde palan gün tagryban 100 ýyl mundan owal. Palan gün şu taryhda türkmenler bilen ilerkide urşupdyr, türkmenler piruz bolupdyr diýip şurada ýazypdyr. Allah bilýär mundan owal şu kim ýaşap berenmişdik, haýsy patyşaň mülkümişdik, emma bu gün näme? Maňa saňa bergili. Ýunfiku men ýeşe, Allah Taala halan adamyna infak etýär, şo taýdan artykmaçlygy fakat Allah Taalanyň özünden dilemeli musulman dogan. We ýestahlifu min ba'dikum ma ýeşe. Bizem şu günki nowamyz bilen ştak gelipdiris. Inälekem bizden soňra-da biziň ýerimizde kimiň oturyp, kimiň mala galjagyny muny Allah Taaladan başga bilýän ýok musulman dogan. We ýetubullahu ala men ýeşe. Allah öz rahmaty bilen kimi öwürjek bolsa öwürýär. Şo taýdan Allah Taalanyň fazly kerem rahmatyny zol-zol Allah tebarek we taalanyň özünden diläp durmaly.